Hergesek ekranın çıkandan soň kakyldy Allah Nazarowyň öýündäki ýakynlaryna Gres şäherçesiniň ýaşaýyş öýleri dolandyryş edarasyndan sebäpsiz ýere jan gelýärdi. Sorayan zatlary bolsa kakyldynyň nirede we näme işler edýändigi. Iň soňunda kakylda jan edýänleriň telefonuny almak başardyp, olara jan etmek hem nesip boldy. Telefonuň ol ucunda Oğuljan adynda bir işgäriň oturandygy ma'lum bolandan soň kakyldy oňa gerekli soraglary berip onu hem ses ýadga alypdyr. Oğuljan sizmi? Ya sorasyňyz men öýden. Allah Nazarov kakyldy. Keyfine soradyňyzmy? Alo. Keyfine sorandyk men ýadyma düşenok şu wagtda kandaýlaşdyrjynmy? Yok. Bir hepde onundan olupdyr oňa. Oğuljan ilk wada hadisa düşünüp bilmesede, soňu bilen hemme zady boýnuna aldy. Hakykatdan hem jan edendigini kabul eden Oğuljan, jany migrasiýa gullugynyň buýrugy boýunça edendigini anyk bir görnüşde düşündirip berdi. Mesela saklar, borawaýla ýaşaýan nokta, bizim migrasiýadan da neme gelse. Migrasiýadan. Onu kim buyruk görýär? Hadi migrasiýada buyruk berdi, hekimlige buyruk berdi. Migrasiýa sözüni eşden kakyldy, olaryň näme üçin buyruk boýunça özüni sorandyklaryny biljek bolup, Oğuljana sorag berdi. Oğuljan sebäbini bilmeýändigini aýtsa da, duamyndaky gurrumlarynda bilgeçleýin ýurtdaşyndaky adamlaryň ýakynlaryna jan etdirýändiklerini aýtdy. Ýoksam olaryň özlerinde ýeterlik maglumat bar. Hiç sady soramaklaryna gerek ýok diýilen manida sözlem gurdy. Men şo gelmedi. Bilemok näme sorandyga bilemok bolgun bir gatany berýärler sonra. Ne o da näme etdiňiz? Dadany ber näme edilýär? Ýurtda bolsa şol okuýamy, işleýämi. Bäri Ýazatlar neme? konsulaydan okmuka. Konsulla migrasiýa oturýandyr. Şola aýtsa berýärler, onuň gözünde da baramada birden soraýarlar, öýünde hakykatly öýünde soraýarlar, ama hakykati var. Sen adresini aýtdy, men kinigadan göreýin, sen haýda adres diýýär. Men Moğol nefeste. Moğol nefes näse? Moğol nefes bar. Kwartira 8. Adym, familýam, köpçedim adym? Kakeladım. Allah Nazarov. Allah Nazarov. Sen kakelydy, Türkçe. Hawa. Bäde yaraman ýatyrman 20 ýerden näre. Telefon arkaly bolan gepleşigiň soňunda kakyldynyň Oğuljandan şol migrasiýanyň özüniň jan etmegini isläp, janly gepleşigi soňlandyrdy. Emma kakylda migrasiýadan jan eden bolmady. Ine şu nomer men migrasiýa şu nomer mera bilýärler. Bor. Sağ olun. Boli. Kakyldynyň misaly müňlerçe misallardan biri bolup, şu wagt içinde siyasi platformalarda çykyş edenleriň hiç birine migrasiýa gullugy gönmel jan edip bilenok. Onun yerine olaryň Türkmenistandaky ýakynlaryny jan edip, häkimlige ýa-da ýaşaýyş öýleri dolandyryş edarasyna gelip gitmeleri talap edilýär. Ol ýerde olara siýasata koşulmagyň günädigini düşündirip, eger ol ekrana çykmaga dowam etse, size de ziýany deger diýilip çykyş edeniň ýakynlaryna gorku salynýar. Bu bolsa bize Türkmenistanda döwlet terrorizminiň bardygyny açyk subut edýär. Adamyň ýakynlaryny ýesir alyp, olary gorkulyp we olary şantaj köprüsü niýetinde ulanyp, insan hukuklarynyň doldaşyna çykylýandygyny görýäris. Mundan başga da şol Gres şäherçesine değişli bolan Müjürowanyň uçaskowy Begenç Hezret Guliýew hem migrasiýa gullugynyň buýrugy boýunça obada çäre geçiripdir. Çärede Hezret Guliýew halky şu 3 maddany etmezlikler üçin duýdurdy. Daşary ýurtdakylary ýurt barada maglumat bermeli däl. Daşary ýurtdakylary surat we video uratmaly däl. Daşary ýurtdakylar bilen video arkaly görüşmeli däl.
Emma nägile halk diýjäg alman bu habary bizim kanalymyza ýetirdiği rejime garşy çykmak üçin elinden gelenini etjekdigini aýtdy.